Lewapda Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen polisiýa öňkü eşekeşlere we ten töwdasyny edýän raýatlara şugulçuluk etdirýär. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň hemde İçeri işleri Ministrliginiň işgärleri Lewabyň Türkmenawa şäherine we Farab, Saýat hemde Çärje we etraplaryna hasapda duran öňkü eşekeşlere we ten töwdasyny edýän adamlara şugulçuluk etdirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerine habar berýär. Mahkama we polisiýa olary halkyň arasynda şugul hökmüne ulanýar diýip habarçy anonim şertde gurrundaş bolan Lewaply bir polisiýa işgäriniň sözlerine salgylany. Lewapda güýç idaralary häzirki wagtda şugullary esasan daşary ýurtlarda işleýän raýatlaryň Türkmenistanyň dogan garyndaşlaryny hemde halk içinde pikir garaýyş beýan etmekde aktivlik görkezýän raýatlary idarlamakda ulanýar. Türkmenawatda şugullary köpçülükde erkin pikir aýdýanlar, mobil telefonu VPN ulanýanlar hemde daşary ýurtlarda köp ýyl bäri işleýänleriň ýakynlary barada häkimiýetlere hasabat bermeli diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä regiona howpsuzlyk edaralary öňkü eşekeşleriň hemde ten töwdasyny edýän raýatlaryň ýyl içinden getirýän maglumatlaryna bil baglaýar. Olar bolsa adamlaryň ykballary barada öz maglumatlarynyň esasyna netije çykarylýanyny düşünmeýärler diýip habarçy Lewaply polisiýa işgäriniň beren maglumatlaryna salgylany. Olardan halkyň arasyna adaty we adaty bolmadyk maglumatlary getirmek talap edilýär diýip ol sözüne goşdy. Olaryň edýän işine jogap edip mahkama we polisiýa öňkü eşekeşlere ten töwdasyny edýän raýatlara bir kanun nas töwdasyny, arak töwdasyny we ten töwdasyny etmäge ruhsat berýär. Kanun goraýjy edaralar köpçülükde erkin pikir aýdýanlaryň hemde daşary ýurtlarda işleýänleriň ýakynlarynyň nirelere gidip gelýänligi, olaryň kimler bilen nämeleri gurrun edýänlikleri barada şugullardan maglumat talap edýär. Şeýle-de habarçynyň sözlerine görä toy märekelerde ýa-da çärelerde ýurt siýasatyny tanqidlap söz aýdýanlar güýç edaralarynyň wekillerini gyzyklandyrýar. Türkmenistanyň raýatlaryň kanun goraýjy edaralaryň wekilleri tarapyndan şugulçulugy çekilmegi täzelik däl. Mundan öňe Azatlyk radiosy ýokary hujaýlaryna taliplara şugulçuluk etdirilýändigini habar beripdi.